بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد إن شاء الله تعالى بدرسنا الشيخ عبد المنعم شيخ عبد المنعم شيخ عبد المنعم أبو بصير الطرطوسي حفظه الله لا إله إلا الله شرطlar diyen kitabının devamı. Bugün kalacak şartımız inşallah Teala الشرط الثامن 8. şartı. Şu 8. şartının içinde 3 tanıklarda ağdak geçiptir. Birincisi er-rida biha. Şu la ilahe illallah. Şu la ilahe illallah'ın hükmüne, buyruklarına, qaytargılarına dolu radilik vermeli. Dolu radi olmalı. İkincisi vel inqiyadu. Tabin olmalı. Üçüncüsü ve teslimu laha. Dolu ödün tavsırmalı, boyun olmalı. Dinga radi bolanın yeterlik del ve boyun bolanın yeterlik del, dolu teslim olayançan, ödünü tavsıryançan. Şu eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah deyip kelimetin çoğur. İslam'a giren adam dolu İslam'ın hükmüne radi olmalı. Ve boyun olmalı. Ve tabin olmalı. Ödün teslim etmeli, ödün tavsırmalı. Şu vaatlardan ne diye? La yekfil amelu bit tevhidi hatta yanzafe ileyhi rida vel inqiyat ve teslim el batinu minhu vel zahir ellezî yunafi mutlaqat ta'qib ev'l i'tirad. Yani senin diye dine Allah Teala'nı ibadette birlap gedenin yetenak diye şu tevhida nama radilik vel inqiyat tabin molmakluk ve teslim ve boyun molmakluk ödün tavsırmakluk boşulayança diye. Yani dine Allah için namaz okuyup, Allah için damak çalıp, Allah için ağız beklap veren yetenak diye şu İslam dininin dolu hükümlerine radi olayança. Ulu dimen kiçi dimen. Dini meselelere değişli olsun, dünyevi meselelere değişli olsun. Sen şahsiyetine, öyüne, cemiyetine değişli olsun. Şu şeriatın, İslam dininin bar hükmünü batinu minhu ve zahir için daşın ulan dolu kabul etmeli. Radi olmalı ve inqiyat yermeli, tabin olmalı ve teslim ödün teslim etmeli. Ne edip bilyas senne şu yankıdatlan cemlenenliğini haçanna sennen gidenne diye et-ta'qib vel i'tirad. Ta'qib nama düzödüş. İ'tirad karşı etmeklik. Gördük baktık sen dinin hiçbir zadına düzödüş beren ak. Ya dinin hiçbir zadına karşı giden ak. Dolu sen radilik bilen kabul edip otursun. Şonu düşünýäs senne hakikattanam şu şartlar cemlenipdir. Yani amalın üstü bilen bilyassa senne şu şartlan tapılandın. Emma dille men radi ve boyun men teslim diyenin bilenem näme boljak galaken ta senne iş yüzünne ta'qib vel i'tiradam yok bolup gitýänçe. Et-ta'qib näme düzödüş? Yani Allah Teala'nın bir hükmüni eşitenne käbir adam näme diye ay kaşka şu şeylerak bolanmaly aýtdy. Şunmy? Ya bir entak şeylerak bolanmaly aýtdy ya da el-i'tirad et ya garşyk ya. Şul adam musulman de. Şul adam la ilahe illallah'nın şertini cemlen adam de. Şu la ilahe illallah'nın şertini cemlen adam Allah Teala'nın ve Rasulunun hiçbir hükmüne düze düş vermene ya karşı çıkmana ya düze düş vermene näme haqi yok. Şonun için Allah Teala Nisa suresinin 65. ayetinde şöyle diyor. فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ فِي مَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ ثُمَّ لَا يَجِدُوا فِي أَنفُسِهِمْ حَرَجًا مِمَّا قَضَيْتَ وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا. Allah Teala öz mukaddes nefsinden kasam içip şöyle diyor. فَلَا وَرَبِّكَ Rabbinden kasam olsun diye. La yu'minun iman edenlerden sayılmazlar diye. Yani näçe men iman ettim diýselerim iman edilenlerden sayılmazlar diye hatta ta yuhakkimuka sana hüküm ettirýänçäler. Senin hükmüňe dolanýançalar. Näme meselelerde fîmâ şecere beynehum. İslenlik meselede. İslenlik bir dawa mesele bolsun, düşünülmeyen mesele bolsun, çözülmeyen mesele bolsun. Dine de istidat bolsun, dünya de istidat bolsun. Şu bar zatlaryna sana hüküm ettirýänçä. Yani Rasulullah diye. Rasulullah hüküm ettirmek hayatyna şoňa dolanmak, ölenden soňra sünnetine dolanmak, dinine dolanmak. Yani näme diye imanly bolmazlar ta özara çykan meselelerine sana hüküm ettirýänçäler.
ve hüküm ettirenlerinden soňam imanly boljaklar dal sümme la yejidu fi enfusihim harajan. Ta senin hüküm eden zadyňam näme razylyk bilen kabul etýänçäne. Razylyk bilen kabul eden soňlara näme imanlylardan saýylmaýarlar, ta şoňa boyun bolýançalar. Ve yusellimu teslima. Yani 3 tane qat cemlenmeleken musulman boljak boldy. Birinci şerti näme? Her bir dawaly mesele bolsun, dawasyz mesele bolsun, dine degişli, dünya degişli bolsun, ulu bolsun, kiçi bolsun. Bar meselemizde biz näme dine göre çözmeleken, dinimizde dolanmaleken, Allah we Rasulunyň hökmü bilen hökümlenmeleken. Ve dine iş yüzünne şu höküm bilen hökümleneniňem yeterlik däleken, Allah'ın yanına sen musulman saýyljak bolsaň, sen yüregiňem şon näme razylyk bilen kabul etmeleken, içiň bilenem. Sen dolu şoňa razy bolmaly. Sen nefsiňde Allah we Rasulunyň eden hökmüne nägilelik galmalylar. Şunuňmy? Diňe höküm etdireniň bolany, şu hökümde de nägilelik bolmalylar sende. Dolu razylyk bolmaly we razy bolanyňam yetenak sen şoňa teslim bolýançaň, özüňi şoňa tapşyrýançaň. Şu höküme dolu tabin bol, özüňi tapşyrýançaň bolany. Emma käbir adam pikir etýär, ýani mesele näme Allah we Rasulunyň hökmü bilen hökümlenmeklikde çözülýändir etýär. Ol ýani biziň ýüzümizde, biziň ýanymyzda näme saňa musulman diýilse diýler, iş ýüzünde näme Allah we Rasulunyň hökmü bilen hökümlense. Ýöne biziň ýanymyzda musulman bolmaklygyň näme Allah'ın ýanynda da musulman diýen manyny berenek. Allah'ın ýanynda da musulman saýyljak bolsaň, şo sen hökümlenýän meselende näme kalbyňda nägilelik bolmalylar, haraç bolmalylar. Kalbyňda närazylyk bolmalylar. Doli razylyk bilen, giňursaklyk bilen sen Allah we Rasulunyň bar hökmüni kabul etmeli. İslam dininiň doli hökmüne %100 gelmeli we özüňi şoňa tapşyrmaly. Yani özüňi şoňa tapşyrmaly diýiligi näme? Yani sen wagt garşy çykmalylar düýbünden. Bir höküme de garşy çykmalylar. Bir hökmüne de düzeltiş bermeliler. Ana şo diýdigi özüň tapşyrmaly. لا يكفي لتحقيق الإيمان أن تحتكم إلى التوحيد الذي جاء به النبي صلى الله عليه وسلم من عند ربه إلا إذا أضفت إليه انتفاء الحرج وحصول الرضا. وريانمت إيمانني تاكيكlemekliğin için yeterlik bolmaýar. لا يكفي لتحقيق الإيمان أن تحتكم إلى التوحيد. Näme diňe tawhid meselesinde näme dine gelýänligiň, Allah'ny ibadetde birlemek meselesinde dine boyun bolýanlygyň yeterlik bolmaýar seniň imanyny bolmaklygyňa diýe ta Allah Taalanyň hökümlerini, Peýgamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hökümlerini razylyk bilen kabul etýänçäň. Ne şu razylyk bilen kabul etýänçäň imanyny bolmajagyňa delili ýanky aýatyň şu bölegi. Sümme la yejidu fi enfusihim harajan mimma qadayta diyara. Yani senin hökümüne gelmeli. Sana höküm ettirmeli. Sen höküm edenden soňra, dinin hökmüni bilenden tapandan soňra şonu näme nefslerine haraçsyz kabul etmeli. Yani nefslerine jinni miýalagam, näme bolmalylar, nägilelik bolmalylar. O bolan soňra ýetjek galeken senin imanyň bolmaklygyňa ýygyna ýene bir zat goşulýança. Olam mutlaqy teslim diýen dolu boyun bolmaklyk. Yüregiň bilen, daşyň bilen. Dolu boyun bolmaklygyň manyny näme? الذي يتنافى معه أدنى اعتراض أو تعقيب. Yani Allah ve Resulünün hükmüne senin kalbında, dilinde, amalında hiç bir näme garşylyk düzediş bolmalylar. Qal İbn Kesir rahimahullah ýanky aýatyň tefsirine näme diýer? İbn Kesir soň ýanky İbn Teymiyye Mecmu'l Fetawaň 28-28-nji tomynyň 471-nji sahypasynda ve İbnül Qayyim Tibyan ýan kitabynyň 270-nji sahypasynda. Hemmesiniň diýen zatlar birrak. Hemmesem näme diýer? Yuqsimu ta'ala bi nefsihi'l kerimetil muqaddasati ennehu la yu'minu ahadun hatta yuhakkima ar-rasul sallallahu aleyhi ve sellem fi jemi'il umuri feyusellimuna lidhalika teslimen kulliyen min gayri mumana'atin ve la mudafa'atin ve la muna'a. İbn Kesir rahimahullah näme diýär ýan aýatyň tefsirine? İbnül Qayyim'in İbn Teymiyye'ň diýen sözleri şonqa gawadyrak. Şonuň üçüncü jemlap aýtdy. Näme diýär? Allah Taala öz mukaddes nefsinden kasem edip aýtdy diýär.
adamlaryň imanly bolmajaklygyny, ta her bir işlerini Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hökmü bilen hökümlenýän şäler. We oňa garşy çykmazdan, düze düş bermezden, nägilelik görkezmesizden doly şoňa boyun bolýan şäler. Diňe näme? Allah we Rasulunyň hökmü bilen ýaşanyň ýeterlik däleken, şu hökümi sen içiň bilen hem söýmeli. Kalbyň bilen hem söýmeli. İçiňde daşyňda zerre kadar nägilelik galmaly. We doly özüňi teslim etmeli, özüňi tabşyrmaly. Özüňi teslim etmeli, özüňi tabşyrmaly diýmedem nähilek. Yani senin bir hiç dine degişli, hiç bir höküme garşylygyň bolmaly, nägileligiň bolmaly, ya düze düş berjek bolmaly däl. Nur suresinin o sahipasyna ýaşyryň. Nur suresinin 47-48-nji aýatlaryna şeýle gelýär. Ve yekuluna amanna billahi ve bir rasuli ve ata'na thumma yetawalla fariqun minhum min ba'di zalika ve ma ulaika bil mu'minin. Ve iza du'u ila Allahi ve rasulihi liyahkuma beynehum iza fariqun minhum mu'ridun. Yine delil getirýär ayetden. Allah ve Rasuluna iman ettim diyenin bilen sen iman edenlerden sayıljak dälliňe. Te doly püçöklemen, saylaman Allah ve Rasulunun hükmüne gelýänçe. Ýöne käbir adamlar dille Allah we Rasuluna iman ettik we boyun bolluk diýselerem, käbir nefslerine ýakmajak meselelerine gelenne özleriniň mümin dälliklerini, özleriniň musulman dälliklerini äşgar etýär. Şolar hakynda Allah Teala Nur suresiniň 47-48-nji aýatlaryna şeýle diýär. Ve yekulun, yani käbir adamlar, özlerini İslam'a ýönkeýän adamlar barada habar berýär Allah Teala. Aydarlar diýär, yani dil ýüzünde. Amanna billahi ve bir rasul. Bidem Allah ananiyas, peygamberi de ananiyas. Ve ata'na ve boynum molyas, itaat emetyas diýerler diýe dille. Summa yetawalla fariqun min ba'di zalik. Ýöne şondan soňam gyzly gelende käbir toparlar diýe, käbir adamlar diýe ýanky söz diýenler. Näme şu gurrunlar aydanlarından soňam yüze gurarlar. Diýe nämeden? Yani iman ettik diýen Allah we Rasulunyň näme hökmüne gelmeklikden. Ana şolara näme diýe Allah Teala? Mu'min niýami ýa näme diýe? Ve ma ulaika bil mu'minin. Olar näme? Mu'min däl. Yani bärde mu'min däl diýdigi näme? Olar musulman däl. Olar kim bolýar hakykatda atlary? Olar munafyk bolýar. Düşündiňmi? Kafir bolanlar munafyk bolýar. Munafyk kafirden erbet. Kafir gönümel diýär. Biz ana namazat. Biz Allah'ın namazat. Biz peygamberin namazat. Biz İslam dininin namazat. Biz dini näme döwre wagt laýyk göremizok. Şoň biz kommunizmi ya demokratiýany şu näme şu dinler saýlap aldyk. Emma bular beýdiýär, bular iman etdik diýär. Ana şulaň howp hatary kafirlenkiden erbet. Düşündiňmi? Dedim kafira özüne allatýan musulman az. Düşündiňmi? Emma bulara özüne allatýan musulman kän, sen bularam seniň bilen gurlandan näme? Bizem Allah ananiyas, bizem peygambere iman etýäs we itaat etýäs, boyun bolýas diýerler. Ve öz nefslerine laýyk meselelerine hakykatdan boyun bolýarlar, namaz okuýarlar, agdy beklýärler. Ýöne nefslerine batmayan ýere gelenne yetewalla fariqun minhum diye. Näme etýärler? Yüze gurýarlar. Boyun bolanoklar, yani iman etdik diye oturan Allah ve Rasulullaryň hökmüne. Olar kim? Ve ma ulaika bil mu'minin. Allah Teala'nın olary hökm etmekligi esasında olar näme? Munafyk. Sebäbi Allah Teala olar müminler däli. Ve iza du'u ila Allahi ve rasuli. Inne näme üçin olar müminler? Olar munafyk. Näme sebäpden, ne sebäbini aýtýar. Olaň alamatyny aýtýar. Nädip tanap bilýär biz munafyklary? Hakykatdan Allah ve Rasuluny iman etmedik adamları nädip tanap bilýär? Ine alamatyny aýtýar Allah Taala. Biz şoň şüpnäme at bilen ya dille diýilýän gurrunlar bilen ya dawalar bilen näme ýaşamaýas we olara inanmaýas. Biz amallaryna, wasflaryna, sypatlaryna teretýäs. Allah Taala şu taýda görýän biz Allah we Rasuluna iman etdik diýen adamlara munafyk diýip otur. Olar musulman däl diýip otur. Näme sebäpden olarda ene şu sypat tapyldy. Ine şu häzirki agdaljak sypat şu zamanymyzda istenlik bir özüni İslam'a ýönkeýän adamda tapyldymy? Biz şoňa munafyk diýär. Siz musulman däl diýär. Indi gelin bilelim o sypat näme? Nähil sypat?
Ve iza du'u ila Allahi ve Rasul. Haçanna näme bir mesele çyksa aramızda düşünşmesizlik bolsa, näme çağırılsalar diye olur ila Allahi ve Rasul. Gelin onda Allah ve Rasul'un hükmüne dönelim. Sen musulman doğrudama o musulman ya. Kur'an'a iman etýän mi? İman etýän ya. İslam'a boyunmolyan ya. Peygamberin sünnetine gelebilecek mi diyen gelebilecek diye. Gelin onunla deyip Allah ve Rasul'un hükmüne çağırsan diye. Onların içinden kâfirler näme? Mu'ridun ya. Qarşı çıkıp başlar diye. Ol eyle del, bu beyle del, entek edil bu hükmü. Näme aydyp bolmaya, ýaradyp bolmaya, entek bu hüküm näme? Agdalyga ertýär, musulmanlar ýa galaklyga ertýär. Bu döwür näme? Bu döwür näme? Bu döwür, o döwür şey dip näme? Eýem boş gurrunlara başlıyor. Ana şu döwürde de näme? Özüne bir adam näme? Men Allah we nanyan we Rasuluna nanyan we men özüm musulman diye. Emma ýanky käbir meselelerde Allah we Rasulun hükmüne gel din bilen şu meselemiz çözülýän näme etýärler diye. İza fariqun minhum mu'ridun ya. Näme görersiň diye olaň bir topary näme dip başlarlar? Mu'ridun. Yüze vurarlar diye, karşı çıkarlar diye. Olar musulman değil. Ama hakikatte olar dille getirdiler, iman getirip atıyorlar. Çünkü näme diye Şeyh Hasan? Fa haula'i ataw bil qawl. Olar dille iman getirdiler. Amanna billahi ve rasuli ve ata'na diye atıyor. Bizem Allah iman etýär. Bizem peygambere iman etýär. Boyun molyaz diye atıyorlar. Ve la in sa'altahum la yaqulanna amanna billahi ve bir rasuli ve ata'na. Farafam gonu ikirjinlenmen. Hatta pelteklemen sakavlaman aydarlar diye. Bizem musulman, bizem iman etýär. Walakin yana olar imanlı mı ya imansız? Nirde özlerini görkezýärler fil waqi' iş yüzünde. Walakin fi waqi'il amali emma amal etmeklik yerine gelenne, iş yüzüne gelenne yukezzibuna hadal iddia ve hadal qawl. Şu dille diyen zatlarının näme yalanlygyny özleri näme äşgar edip otýarlar diye. Ona näde äşgar etýärler? Nirde äşgar etýärler? Haçanda gelin Allah we Rasulun hükmüne gelelim. Din bilen, Kur'an we hadis bilen çözülüşelim diýenne a'razu yüze vurup kaçıp başlarlar diye. Ve ke'ennel amra la ya'nihim fi şey. Goya diyersin näme bu Kur'an hadise dolanmak, şu meseleni Kur'an hadisinden çözmek näme olary degişil däl zat ýalap diye. Näme Kur'an hadis bilen diňe näme Wahabiler ýaşamaly. Bar dawaly meselesin näme Kur'an hadis bilen diňe Wahabi çözmeli. Peygamberiň sünnetini diňe Wahabiler tutmaly, emma beýlekiler tutman ýöne diýse de bolýan ýalapmyş, düşündiňmi? Kur'an hadise diňe bir gelmeli, o senem gelmeli, düşündiňmi? Bar dawaly meselemiz diňe biz Kur'an hadisini İslam bilen çözmeliler, senem çözmeli. Musulman bolýan bolsaň. Emma iş yüzüne gelen ne diye näme Kur'an hadise dolanmak olary düýünden degişil däl ýalap. Olar kim? Allah Teala'nın aýtmagyna göre ve ma ulaika bi mu'minin. Olar mu'min däl. Olar kim onda? Mu'min bolmasa olar munafyk. Şunmy? Olar munafyk. Qala at-Tabari, İmam Tabari rahimahullah tefsir kitabının 18-nji tomunyň 156-njy sahypatynda ve ma ulaika bil mu'minin diýen aýatyny açyklaýar. Ve leysa qalu hadihi al-maqalata. Ve leysa qailu hadihi al-maqalata. Yani qawluhu amanna billahi ve bir rasuli ve ata'na bil mu'minin li terkihim al-ihtikama ila Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ve i'radihim anhu iza du'u ileyhi diye. Yani olar mu'min däl diýenler diye. Näme Allah iman ettik, peygamberine iman ettik ve biz boyun molyas diyen adamlar diye. Şunmy? Yani fikir etme diye olar kafirler diýilse Allah Teala Yevreyler barada gurulýanlar ötme diye. Şunmy? Ya Hristiyanlara olar musulman däl diýenler ötme diye. Şunmy? Ya özlerine komünist ya özlerine näme Hindus, Krishna diýen adamlara diýenler ötme diye. Näme Allah we peýgambere ahiret gününe iman etýäs, bizem boyun molyas diýen adamlara aýdyp otýar diýe Allah Teala. Ýöne bular dille näme ýanky gurnunlary aýdanam bolsalar Allah Teala bulara näme hakykatda munafyklar. Bular müminler däli hökm edip otýar. Näme sebäpden? Hökm meselesinde. Allah we Rasulunun näme hökmüne boyun bolmadyklar sebäpli. Haçanna olara gelin Allah we Rasulunun hökmüne dolanalım. Şeriat bilen ýaşalyň, İslam bilen ýaşalyň diýilende olar nämetler yüze vurdular.
boyun bolmadylar, teslim bolmadylar. Şoň üçin Allah Taala olar münafıklar diye, olar müminler değil. Ya şu adam nämen Arap ýurtlarynyň köpüsinde özümiz içinde ýaşap ýör. Zabastovkalar boldy, dogry dämi? Erwet kapır ayırdılar da yerine nämetdiler, ondan baş gowrak kapır getirdiler. Düşündüňmi? Öňkü kapır bilen buňky kapyryň tapawdy ýok. Düşündüňmi? Öňkäde kapır diýildi, Allahyň hökmüne hökümlenmedi. Innekem kapır näme üçin Allahyň hökmüne hökümlenenok. Ve gepleselerem dille näme dip gepleýärler? Allah da iman etýär, peýgambere de iman etýär. Ödem Qur'any ýatdan bilýär. Näme peýdasy bar seniň ýatdan bilýän Qur'anyň bir aýatyna seniň hayatında amal edilýän bolmasa. Näme peýdasy bar sen Allah Taala iman etýär diýbem seniň ýaşaýan ýurdunda şirkler göterilmese. Näme peýdasy bar peýgamberiň näme sünnetine eýerýän diýeninde seniň ýurdunda peýgamberiň sünnetine düşmançylyk edilip duranlar. Şunu Joş Allah Taala olaň dillerini aýtýan gurrunlaryny inanmaň diýär. Onda nämetine seredip hökm etmelidir. Amalyna seretmeli. Emma diline seredende musulman saýyljak bolsa Allah Taala ýanky adamlara olar müminler diýerdi. Emma olar agzlaryny doldurup biz iman etýäs, biz boyun bolýas diýip durqada Allah Taala olara näme hökm etdi? Olar mümin däldi. Joş Allah Taala musulmanlara akylly bolmaklygy öwretdi. Adam tanamaklygy öwretdi. Joş hakyky, näme akly kamil bolan adamlar, hakyky adam tanabilýän adamlar şu Allah Taalanyň kitaby we peýgamberiniň näme sünneti bilen ýaşaýan adamlar. Emma gynansa adamlar näme şu iki desturlaryny Qur'an hadislerini taşlap näme adamlaryň sözüne inanyp näme kim musulman kim kafir inni şonu bilip bilen aklar. Emma haçan näme bil Qur'an hadisin adam tanıtmaklygyna görä gaýtsak Qur'an hadis näme görä adam tanıtýar bize amalyna görä. Amal bolmadyk adam İslamda musulman däl. Şunmy? Amaly bolmadyk adam İslamda musulman saýlana. Dille näçe diýersin. Kelimesini yatanna turanna çöwürsin. Namazyň farzyna ananýanlysyň, aragyň haramdyna ananýanlysyň. Amal ýokmy? Ibadat ýokmy? Şol adam musulman däl. Ahzab surasının 36-njy sahypasynda 80-njy sahypany okuran. Ahzab surasının 36-njy sahypasynda Ahzab surasının 36-njy ayetinde şeýle diýär Allah Taala. "Ve ma kana li mu'minin we la mu'minatin iza qada Allahu ve rasuluhu amran en yekuna lahumul khiyaratu min emrihim." Mu'min bolan erkekdir ayala diye Allah ve Rasulunyň hökmü, emri yetenden soň, aýdylandan soň olara Allah we Rasulunyň hökmüni taşlap başga zady saýlap almaklygy haqqy, erki, ygtyýary ýokdur diýär. Şunmy? Khiyara diýdigi, ýani wybur ýok sana. Şunmy? Seçip bilen aksen. Sen müminmi, sen musulmanmy? Allah'ın ýalyna özüňi imanly bolmaklyň isleýänmi, öleňde jenneti bolmaklyň isleýänmi? Sana höküm meselesinde seçmek, saýlamak näme ýok sana. Erk ygtyýar berilenak. Şoň Allah Taala näme diýär? Mümin bolan erkek we aýala, ýani iskulçenýeti. Şunmy? Sen uly bol, kiçi bol, aýal bol, erkek bol, garry bol, gurtu bol, garyp bol, baý bol, şa bol, geda bol, tapawdy ýok. وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَضَى اللّٰهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا. Müminin erkegidir ayağın, yani hiç bir görünüşünü Allah ve Resulünün bir buyruk iğnenden sonra onları on taşlap öz aralarından bir buyruk, bir emir, bir hüküm saylap almaklıkları, hakları, erkleri, ihtiyarları yoktur diyor. Inni sen erk ihtiyarın yok zadını etsen seni Allah Teala imanını sayana. Allah Teala şu meselede sana haram deydi, sen şu haram buyruğunu taşlap. Şun halal saydın mı sen musulman? Allah Teala aydı otur menden başka hükümdar yok diye. Yeketek hüküm etmel menni. Hüküm meselesinde hiçbir şeriklik ursgot berlenak diye. Sen şonuna da gelip Allah ve Resulünün hükmünü taşlap, İslam dininin şeriatını taşlap, hükmünü taşlap, yasama kanunlara yüzü vursun. Ya da ölümçe bir kanunlar girirsen ve şonun hükmüyle hükümlensen sen musulman der. Onun anarda dille ödüňe näçe bedawer. Ödüňe müminni, ödüňe welidi, ödüňe pirdi, atam peýgamberdi,
Dädem Ali'di, Omar'di, Osman'ni, Ahun'ni kelläňe soralan selläň metri 10'a yetsin, 20'a yetsin sen musulmanlar. Sen hükmani suratda bar meselende şu 100 näme Kur'an hadis bilen ýaşaýmaly. Emma istenlik bir meselesin, näme bir kiçi mesele bolaýanda sen şoňa garşy gitdiňmi, sen dinden çykýan. Bu wagtynda da Nur suresiniň 63-nji aýatynda Allah Taala şeýle diýär. فَلْيَحْذَرِ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ diýär. Äge bolsun Peygamberin emrine garşy gitýänler. Nämeden an tusibahum fitne? Olara fitnet uçuramaklygynyň. Ýa-danym olara erwet agyrdyjy azap inmekliginden ýa, musibat inmekliginden ýa. Peygamberiniň emrine garşy gitjekler, ýa-da fitne duşşak ekenler, ýa-danym erwet agyrdyjy azaba uçurajak ekenler. Şoş Allah Taala näme ayetin başyny ägälenip başlady. Fel yahdar ägä bolsunlar. Kimler ellezine yuhalifun garşy gitýänler. Kime an emrihi buyruguna, peýgamberin buyruguna, Allah'ın buyruguna. Garşy gitse näme boljak olar? An tusibahum fitne, olara fitnet geljek. Fitnede düşecek olar. Ew yusibahum azabun elim, ýa-da olara erwet agyr azab injek. Indi bu ayetdäki fitnet näme? Şonu bilmeli. Bu ayetteki fitnetin manisi küfür, şirk. Bunam İmam Ahmed rahimahullah tefsirleýäşeýdi. Onda bu ayetteki gelen fitne sözünün tefsiri açıklamady şirk ya da küfür bolýan bolsa, ona näme boljakken Allah we Rasulüň emrine garşy gitjekler, ya kafir boljaklar ya müşrik boljaklar. Allah Taala äge bolsun, näme peýgamberin garşysyna gidip müşrik kafir bolmak tutdanýar. Rasulullah'ın karşısına gidecek, emrine tabin olmayacaklar, ona karşı gidecekler, hükman müşrik ya kafir bolaymalı. Joş İmam Ahmed rahimahullah näme diýär? Qala İmam Ahmed: "Nazartu fil mushafi." Yani Kur'an agdardım diye. Fewajadtu ta'ata ar-Rasul sallallahu aleyhi ve sellem fi 33 mawdi'. Kur'an agdardım, öňünden ahirine şerni seretdim, okudum diye ayetlerin içinde 33 tane ýerde, 33 ayette peýgambere boyun bolmaly diýen ayetler eken. Yani bir ayetdäl, 2 ayetdäl, 10däl, 20däl, 30däl. 33 tane ayet tapdym diye bari näme peýgambere boyun bolmaklygy buýurýan eken. Şunu. Peýgambere boyun bolmaklygy buýurýanlaryň manysy näme? Yani amal etmeli. Amal bolmasa bolana. Peýgamberimiň hökmü bilen hökümlenmeli, oşoň hökmü bilen ýaşamaly, şo bolmasa bolana. Soňam İmam Ahmed rahimahullah ýanky sözlerini aýdandan soňam ýanky Nur suresiniň 63-nji aýatyny okutdy. Summa ja'ala yatlu. Soňam ýanky aýaty okap, äge bolsunlar peýgamberin emrine garşy gitýänler, näme fitnete uçuramakdan, şirke küfre düşmeklikden. Ve ja'ala yukarriruha, öýden bir geregemdäl, öwran gaýtalap okutdy. Ve yaqul, soňam aýtdy diýär, "Ve mel fitne?" Ayette fitne uçuramaklıktan korkun deydi diye. Yani fitne näme bilýäňizmi diye. Eşşirk, fitne şirk deydi. Näde bol şirk bolýar? La'allahu iza radda ba'da qawlihi an yaqa'a fi qalbihi şey'un min az-zayg feyezi'u qalbuhu feyehlak. Haçanna bir kessiye peýgamberin emrine garşy gitdi, ya bir buyrugyny red etdi, onun kalbyna näme zayg duşma ahmalýar. Onun kalbyna näme bir zayg düşme ahmaly. Zayg näme? Adaşmaklyk. Haçan sen kalbyňa bir zalalet, bir zayg, bir adaşmaklyk düşdi, näme feyezigu qalbuhu. Bütünleýin sen kalbyň hakdan gyşaryp helak bolup gider diýär. Hem Allah we Rasulüniň emrini aýtarmaklykda, Allah we Rasulüniň buyrugyna boyun bolmasızlyk eýär näme? Küfrüň birinji alamaty eken. Şirke düşmekligiň, küfre düşmekligiň iň bir esasy howply gatarly sebäbi eken. Ondan İmam Ahmed'e diýdiler diye. İnne kavmen yeda'unel hadise ve yezhebune ila Ra'i Süfyane ve gayri. Bir topar adamları yadgarıp İmam Ahmed rahimahullah'ın yanına ağladılar diye. Ey imam, ve qile lehu, yani İmam Ahmed'e diýilýär. Bir topar adamlar ve hadisi taşlap Süfyan ve şonun ýalak ulamalarň sözüne gaýtýarlar diýdiler diye. Yani hadis aýdyly we türqa, ey Süfyana falanniýa ya falana falanniýa diýip. Rasulullah hadisini alman, kâfir ulamalarň sözüni alýanlar we olar nähilek diýenne faqala. İmam Ahmed näme
acaplanıp gen alıp şey ditti. A'cabu li kavmin semi'ul hadise ve araful isnada ve sihhata yeda'unahu ve yedhabuna ila ra'i Sufyan ve gayri. Bu ne aylak bolya ditti. Hadisi eşitip görüp onun doğurduğun dursuğunu bilenlerden sonra Süfyan ya da beyle kiren sözüne gayt yalarım ditti. Gatı gen alıp yağ garab aytti. Sonra irinden yankı ayete qottu. Felyahzarillezine yukhalifuna an emri en tusibahum fitne. Yani peygamberin emrine karşı bolyanlar fitne düşmeklikten korksunlar ditti. Sonra ve tedrimel fitne, şu ayette fitnet näme? Manisi näme bilýän misenniye? El kufr, kafirlikdir ditti. Qala Allahu Teala, Allah Teala vel fitnetu ekberu minel qatl diye görýän. Küfrüm diye ölüm itimden amagırdat diye. Vel fitne, yani fitne berdak manisi näme? Yani ölüm, mevt. Fitne näme stadak? Kufr, şirk. Vel fitnetu ekberu minel qatl görýän. Kafirliğe düşmeklik, şirke düşmeklik, ölüm itime düşmeklikden amagırdat diye. فَيَدَعُونَ الْحَد۪يثَ عَنْ رَسُولِ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem وَتَغْلِبُهُمْ اَهْوَاؤُهُمْ اِلَى اللّٰهِ diye. Peygamberin hadislerini taşlap hay heveslerini eğeryalarım diye. İnne görýän mi Süfyan kim? Süfyan rahimahullah İmam Ahmed'den artık bolmasa fessal. İmam Ahmed'e ustad bolubiljek, näme muallim bolubiljek alimlerden biri. Öyle sonra da İmam Ahmed rahimahullah näme Peygamberin hadisini hükmünü hiç bir adaminin näme söz üçün taşlanmaklygyny islemedi, şol adaminin ilmine, takwalygyna garazmasyzdan. Şoň şu şeyh näme diýär bu basy? Qultu: "Hada hukmul İmam Ahmed fi men yed'u qawlan Nabi sallallahu aleyhi ve sellem ila qawli Sufyan aw gayrihi min ahli al-ilm. فكيف بمن يدع قول النبي صلى الله عليه وسلم وحكمه إلى قول وحكم الأحبار والرهبان من المشرعين في المجالس النيابية التشريعية وغيرها لا شك أنه أولى بالفتنة وفي الوقوع في الزيغ والكفر دي. وريام إمام أحمد رحمه الله حكمنا يشتن دي. Ulam hadisi taşlap ulamaların sözüne gaytiyana näme diýdi. Indi näyle görýän diýe. Şu döwürde Peygamberimizin hadislerini, Peygamberimizin hükmünü taşlap, näme Yewreýlerden, Hristiýanlardan, kommunistlerden bolan ya meclislerden ya da duma tarapyndan kafirlerden näme kafirler tarapyndan düzülen hükümler sebäpli Peygamberimizin hükmünü, hadisini taşlayanlar diye. Olar näyle bolar diye. Şeksiz şüphesiz näme olan küfür bilen, şirk bilen, münafıklyk bilen wasflanmaklygy olar ýanky beýleki adamlardan näme has hakly. Sen näme alymyň sözü üçin Kur'an hadis taşlaganda dinden çykýan bolsaň, onda kafirlaryň sözü hükmü üçin Peygamberimizin hadislerini Allah we Rasulunyň hükümlerini taşlasaň sen kim boljaň? Näme eýem o hemme ma'lum sen şeksiz şüphesiz näme münafık bolýan. Bu 8-nji şerti. Inneki aljamyz inşaallah 9-njy şerti. 9-njy şertim el muwafatu alayha diye. Muwafatu alayha diýdigi näme? Ölüünçen yankı agdalan şertlerin hemmesini berca etmeklik. Ölüğünde de şu şertlerini cemedi bölmeklik. El muvafat vefat sözünden. Yani vefat bolonda da hakiki Allah ve Resulünün isleyişi yalak la ilahe illallah'ını deyip ananıp amal edip ölmeklik. Yani imanını ölmek de gıyf açaydırmıdır. El muvafatu aleyha. İmanını ölmeklik. Emma näme şu sözi 50 yıl 60 yıllar yankı 8 şertlerden berza edip yaşabam ölmediňden öň näme dinini täzelesen ya ölmediňden öň dinden bozyan dinini bozyan bir zatlary edip ölseň näme 50 yıl şu şertlere amal edip geleniň peýdasy ýok. Yani sen Allah'ın ýanyna hakiki mümin hasaplanacak bolsaň, cenneti boljak bolsaň ölüünçe senden şu şertden haýsam bolsa biri näme götürülmeliler. Ölüünçe şu şertden hemmesine sen eden bolmaly. Ve ölüünçe dini bozyan, imanı İslam bozyan zatlaryň hiçbirini etmedik bolmaly. Eş-şertu t-tasi' näme el-muvafatu aleyha. Ala ölüňde de ýagny dürsi imanyny ölmeklik, İslamda ölmeklik. Ölüünçe imanı bozyan zady näme etmesizlik. Emma bir adam näme la ilahe illallah Muhammedur Rasulullah diýdi. Manifinde düşündi. Söydüm, siledem, razide bollu, boynum bollu. Yani ölmedinden öň dinden çykdy.
ya da dini bolýan zatlaryň birini etdi. Ol adam musulman saýlanar. Şoň şu 9-njy şertinden näme di? El-muwafatu aleyha. Wefat bolanda da imanly halda ölmeli. Emma näme bir adam ölmedinden murtat bolsa, onun eden tağatyna, hayır işlerine teredilener. Ol adam dogdaky bolýar. Şoň üçin Allah Taala Bakara surasının 217-nji ayetinde şeýle diýär. وَمَنْ يَرْتَدِدْ مِنْكُمْ عَنْ دِينِهِ فَيَمُتْ وَهُوَ كَافِرٌ فَأُولَٰئِكَ حَبِطَتْ أَعْمَالُهُمْ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ وَأُولَٰئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ وَمَنْ يَرْتَدِدْ مِنْكُمْ kimde kim murtat bolsa sizin içinizden biriňiz diýär. Yani murtat bolsa yani iman edenden soň. Şunu ama iman etmediği adama murtat diýilen ona kafir diýilýär. Ama murtat diýilim yani İslam'a girip soň çykan adam. وَمَنْ يَرْتَدِدْ مِنْكُمْ عَنْ دِينِهِ sizin içinizde haýsam bolsa biriňiz yani ilmliňiz bolsun, ilmsyzyňyz bolsun. Takwadarıňyz bolsun, takwa däl bolsun. Tağaty kän eden bolsun, az eden bolsun, tapawdy ýok. Murtat boldum an dinihi, dininden dändimi, dininden çykdymy? Feyamut ve tawba da etmän öldü. Ama tawba etse o başga mesele. Allah Taala tawba edenin tawbasyny kabul etdi ya. Soňra näme feyamut yani şu murtatlygyna öldü, tawba etmesinden öldü. Kim o ve huwa kafir gör. Yani şu kafirligine öldü, tawba etmesinden. Kim ol fe ulaika habitat a'maluhum fi'd dunya vel ahire. O sınıf adamlaryň diye dünya we ahirette bar eden amallar puja çykar diye. Ve ulaika ashabun nar ve olar o diýeler bolarlar diye. Hum fiha halidun ve ömürlük onna galarlar. Yani çykmak ýok olara. Enne şu aýda bu açyklamalarym näme yani dininden dänse yani murtat bolsa diýdiga pikir etmeler yani dininden dänse murtat bolsa diýilse yani İslam dininden çykyp Krishna bolsa ya Yegova bolsa ya da Yevrey bolsa ya Hristiyan bolsa o manyny alanak. Ona malya ondan başga ýene kämatlar alýar. Yani hukman murtat bolýan adam dininden çykyp başga dine girmekligi şert däl. Yani dini o diýen zat eden adam murtat bolýar. Şunu mysal üçin Allah söwdümi murtat bolýar. Krishna bolmaklygy şert däl, ya Hristiyan ya Yevrey dinine girmekligi şert däl. Ya mysal üçin gyssanana Allahdan başgalar çağırdymy murtat bolýar, dinden çykýar. Ya pirim ya Aýşan ya Dawud. Siz ýetişiň, ogul berin, gyýyz berin, hastam gutulluryň, şuňa zatlar etdimi murtat bolýar. Yani dini bolýan zatlar edip dinden çykdyn, ya danym asly batyl dinlere girsin, tapawdy ýok. Murtat bolup we şo halynda da tawba etmän, kafir halyna öldümi? Fe ulaika habitat a'maluhum fi'd dunya. Olaň dünýäde eden amallarynyň barysy puç bolar. Wal ahira. Ahirette de olara eden amallarının hiç peydası değilmedi. Ve ulaika ashabun nari hum fiha halidun. Olar o da yerler bolarlar. Yani o da düşerler, ömürlük onda galarlar, çıkmazlar diye. Ve yine Bakara'nın 161-162. ayetlerine. İnnellezine keferu ve matu ve hum kuffarun. Ulaika aleyhim la'netullahi vel melaiketi vel nasi ecma'in. Khalidine fiha la yukhaffafu anhumul azabu ve la hum yunzarun. Görýän mi? Kafir adama bar mahluklar. Näme gargyş etjäken. Sebäp diýsen, kafir Allah Taalaň öýüdi gargyşlyk etýär. Allah'ın gargyş edenne de hemme kişi gargyş etjek. Şoň şu aýetde näme diýär? Innellezine keferu. Kafir bolanlar we matu we şu kafirliklarynda ölenler we hum kuffar. Görýän? Kafir boldular, murtat boldular, dinden çykdylar. Ya da asla şu hak İslam dinini kabul etmediler ve ölüýünçäde şu batyl dinlerine, küfrüne öldüler. Tawba etmediler, iýdilerine İslam'a dolanmadylar, dönmediler. Olara näme bolsun diýär? Ulaika aleyhim la'natullah. Olara Allah Taala'nın gargysy bolsun. Ve ýene de kimin? Ve perişteleriň we melaiketi we o perişteleriň olara gargysy bolsun. Ve ýene de kimin? We nas ecma'in we barça adamlaryň olara gargysy bolsun diýär. Görýänmi? Kafir adama, murted adama, tawba etmese, İslam'a girmese, şu kafirligine ölse, olara Allah'ın gargysy boljakken, lagnaty boljakken we perişteler we barça adamdan barysy oları gargyslanjakken. Lagnatyň manysy näme? El-la'nu huwa at-tardu an rahmetillah. Allah Taala'nın rahmetinden gowmaklyk. La'nat diýmek näme? Allah Taala'nın rahmetinden gowmaklyk diýmek. Yani la'natullahi aleyhim. Yani Allah Taala olary näme? Rahmetinden mahrum etdi. Olara rahmet etmeýär. Allah'ın rahmet etmeyecek adamlar nerede bolýar? Halidine fiha ömürlük dowdukda bolýar.
Azaplar yengilleştirilecek mi olon? Yok. La yuhaffaf anhumul azab. Olon hiç azabı yengilleştirilecek gal. Ve la hum yunzarun ve la hum yu'zarun ve hiç olur bağışlanacak gal. Yani dogdaga düşen kafirler bir topar näme ötünüşler hödürlejekler. Yani ötünüş soracaklar, ey Allah'ım bilmändim, ey Allah'ım eşitmändim. Käşke dinlän bolsadyk, käşke boyun bolsadyk. Bağışlay diyecekler, geçiray diyecekler. Ya yine de bize fırsat ver, dünyada olansak. Amal etsek. Ve la hum yunzarun yok. Hiç saatler kabul edilmez diye. Görüyorsun? Hiç saatler kabul edilecek gal. Ve olan azaplarım yengilleştirileceğinden, ansatlaştırılacağından. Ve ömürlük, vaqtlayla bolacak gal. Ömürlük, kutorma, öçme, sönme yok. Ve fil hadis. Hadiste de şeyle geliyor. Bu hadis Müslim'de geliyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diye? Ma min abdin قال لا إله إلا الله ثم مات على ذلك إلا دخل الجنة. İslenmek bir kul, yani islenmek bir adam la ilahe illallah diye sümme mâte alâ zâlik ve ölünne de şu sözü deyip ölse, yani şu söze layık yaşayıp ölse illa dehalel cennet. Şüphesiz şu adam cennete gireymeldi. Şu hadiste näme şonun cennete girmekliğine näme şert edip koydu? Ölünne de şu söze göre yaşayıp ölse deyip görüyor. Dine başta diyenni on cennete girmekliğine sebep etmedi. Ölünne de şu diyen zadına göre yaşayıp ölmekliğini şert etti cennete girmekliğine. Emma näme murci'eler, saflar ya dine doğru düşünmeyenler näme diye şu başta İslam'a girenler la ilahe illallah dedi mi? Şu başta diyenler İslami şonun cennete girmekliğine näme yeterlik şert dip fikir etdiler şunu. Ya şu başta İslam'a girenler ki diyen la ilahe illallah'ı onun dine İslam'a girmekliğine yeterlik şert. Emma ölüp cennete girmekliğine yeterlik şart o değil. Ölünne de şu la ilahe illallah talabına layık yaşap ölünmemeli. La ilahe illallah talabına layık yaşap ölmekliğim esası näme zattan ibaret? La ilahe illallah'ını bozmayan zat etmesizlik. Emma şu zatı diyem, la ilahe illallah Muhammeden Resulullah diyem, son şirk ettin, küfür ettin, Allah halal diyen zatlarına haram dedin, ya haram diyen zatlarına halal dedin, ya da demokratiyan hükmüyle yaşadın, komünizm hükmüyle yaşadın, ya da yankı adağılan partilere bir çilen olup girdin. Sen başta la ilahe illallah diyenen bolsan, sana peydası yok. Sebebin sen son eyyam o sözü bozdun. O sözü bozondan son, sen eyyam o sözü göğe dimedik näme adamlar bilen den sayıl. Yani şu Müslim'de gelen hadiste näme Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aydı otur. Senin cennete girmekliğin şerti baştaki la ilahe illallah diyenin delekennanim ölüngde de şu la ilahe illallah talabına layık yaşap ölmekliğin eken. Çünkü näme diye ma min abdin qala la ilahe illallah görüyorum bir adam diye la ilahe illallah diyenden soňam görüyorum sümme mate diyenden soňam şu söze göre yaşap ölse diye ha illa dakhalal cennet. Şol şüphesiz cennete girdi. Ama la ilahe illallah diyem ölünne şu sözün talabına layık yaşap ölmese o adam cennete girene. Ve yine aşağı gelen hadiste näme diye fevellezî nefsi biyedihi inne ahadakum la ya'malu bi'amali ehli'l cenneti hatta ma yekuna beynehu ve beyneha illa zira' feyesbiqu aleyhi'l kitab fey'amalu bi'amali ehli'n nâri feyedhulaha وإن أحدكم لا يعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها هذه متفق عليه Bukhari Müslim'de gelen hadis. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem nama şeyle diye. Fevellezî nefsi biyedihi. Canım elinde olandan kasam olsun diye. Yani Peygamberimizin canı kimin elinde? Allah'ın elinde. Ve bizim hemmamizin canımız Allah'ın elinde. İslam'ı yaşatya, İslam vaat İslam'ın ajaliyette näme canını alıyor. Çünkü näme Allah'dan kasam içip näme diye. İnne ahadakum la ya'malu bi'amali ehli'l cennet. Yani sizin biriniz diye. Näme cennetiyle amalını eder diye. Hatta ma yekunu beynehu ve beyneha illa zira. Yani diye näme ölmekliğine az vakt qalanna diye. Feyesbiqu aleyhi'l kitab. Takdirinne yazgadınna dogdoqy dip yazılan bolsa diye şu takdirde aqdı bolup dogdoqylan amalını edip öler diye.
Barem en sonuna teretti. Bir adam eneden noyup ölüyünçe cennetiyle amal edip diyor. Takdirde şu dowdahy diýilip ýazylypdyrmy? Şu ölmedinden öň dowdahyla amal edip dowdahy bolup öler diye. Fe'ya'malu bi'amali ehli'n nari feyedhulu. Görýärmi? Dowdahyla amalyny edip diye dowdaha girer diye. Ve inna ahadakum ve yana biriňiz diye dowdahyla amalyny eder diye. Ýöne ölmekligine az galanna diye takdirde ona cenneti edip ýazylanmasa diye cennetiyle amalyny edip diye cennete düşer diye. Görýärmi bu hadisten bir de diýjek bolýanlardan ama bir adamyň näme şu ölmedinden öňkü halyna seretmeleken. Emma ölmedinden öň belki ol ateistdir, belki ol kommunistdir. Allah we Rasulunyň düşmanydyr. Ýani Allah Taala ýanky gulny ölmedinden öň näme hak hidayet islen bolsa, ona toba goýýar kalbyna. Kelimesini çöwri islama girip ölýär. Ol adamynyň şu ölenne imanna öllümi öňkü hayatyny nak eden zadyna seretmeýär. Edil şoňalyk bir adamam ömür boyu näme namazda, täretde, tawhidde geçirdi, dinine geçirdi. Emma ölmedinden öň näme dini bolýan amallar etdimi we şonu öldümi ol adama kafir diýilmeýär, ol adama musulman diýilmeýär, öňkü eden amallarna sert. Ol adama kafir diýilýär. Sebäp diýsen näme Türkmeniň bir gowy nakyl bardyr, öňüm gelenden soňum gelsin näme şu hadisler terdi baýdylar. Şunuňmy? Türkmenler sünni millet bolan, hadisde ýaşanlar, hadise boyun bolanlar, hadis okanlar. Şoň üçin ýanky näme gyzyla gapkara aýmaly, näme atalyk sözler çykan türkmenliň agyndan. Näme öňüm gelenden soňum gelsin diýär. Ýani ýaş ömrüňde tagatda gezende näme şu ölüýünçäň, ölmediňden öňüm tagatda ölmekligini näme dilenler. Emma näme bir adam namazy täretli bolmam, tawhidde bolmam, ölmediňden öň dini bolýan amal etdimi, ol adamyň näme öňkü eden amallarynyň peýdasy ýok. Şoň üçin bu hadisde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? Bu hadisem İmam Ahmed'de gelýär. La ta'jabu bi'amali ahadin hatta tanzuru bima yuhtamu lahu. Fa innal 'amila ya'malu zamanan min dahrihi aw burhatan min dahrihi bi'amalin salihin law mata 'alayhi dakhala al-jannah. Thumma yatahawwalu fa ya'malu 'amalan sayyi'an. Wa innal 'abda la ya'malu zamanan bi dahrihi bi'amalin sayyi' law mata 'alayhi dakhala an-nar. ثم يتحول فيعمل عملا صالحا وإذا أراد الله بعبد خيرا استعمله قبل موته فوفقه لعمل صالح ثم يقبض عليه. لا تعجلوا خولق مان diye bir adamyň etýän amalyna seredip ta ölenne nämede ölýär. Şonsuny bilýän çäňiz diye. Bir adamda ýöne bir sagat göreniňizden ay bir mümin bu cenneti bu gow diýip näme hökm edip howlukmaň diýär. Ölenne nämede ölýär, şoňa seredin diýär. Fe innel amile çünki bir adam diýär. Ömür boyu uzak wagtlar näme salih adamlaň amalyny edip ýaşar diýär. Gow amallar eder diýär. Şu amal edip ýörkä ölse diýär o cennete girjek diýär ýöne ölmedinden öň näme erwet amal etýärdanym erwet bolup ölýär. Edil şoňalyk diýär. Bir adamam ömür boyu erwet amal edip geler diýär. Emma ölmedinden öň salym erwet amal edip ýaşar diýär. Şu erwet amal edip ýörkä ölse dowdaha girjek bolýar. Ýöne ölmedinden öň näme hal ahwaly öwürleýän adamy. Salih amal etýär diýär. Şoň Allah Taala bir guluna haýr istese diýär, ölmedinden öň onu näme der diýär, tagada aýlandyrar diýär. Ona salih amal etmeklige näme tawfik hidayet berer diýär. Soň onuň näme janyny alar diýär. Şoň şip näme ýani bir adam islama girenden soň ölüýünçe şeytanyň hilesinden torundan näme äge bolup ýaşamaly. Haçan seniň näme kalbyň aýlanjagy belli däl. Şoň Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem elmidama şu dile edereken. Ya muqallibal kulubi sebbit qalbi ala dinik diýereken. Ey kalplar aýlanyrjy Allah'ım meniň kalbymy elmidama öz dinine näme aýlandyr diýen. Diniňden meni aýyrma diýen. Şoň elmidama her bir musulman ey Rabbim meni diniňden, taatyňdan näme saňa iman etmeklikden aýyrma diýip iýje günnüz näme diliniň senasy etmeli dogany. Elmidama dilinden aýyrmaly. Ýatanna turan ey Rabbim men kalbymy näme öz diniňde sakla. Meni näme imandan, islamdan aýyrma diýip dile etmeli. Şoň şip näme her bir adam ölüýünçe tawhidine gezmeli, amal ibadet taat edip gezmeli, dini bolýan amallaryň hiç birini etmeliler. Emma ölmedinden öň dini bolýan zatlar edip öldümi, ondan öň eden taatlarynyň sowaplarynyň ona peýdasy ýok.
Şoňşy İmam Nawawi rahimahullah näme diýär? فلا يخلد في النار أحد مات على التوحيد ولو عمل من المعاصي ما عمل. Tawhidde ölen adam hiç dowdakdan ama ömürlük kalmaz diye günahlardan näçe günah edenen bolsa diye. Ölenne tawhidde ölüm gören soňuna seretmeli edi. Bir adam ölenne tawba edip tawhidde öldümü diye onun günahlarına seredilmez diye. Näçe günah edenen bolsa o iruş cennete düşäýmeli. Edil şoňalagam tersine kema ennehu la yedhulul cennete ahadun mata alal kufri walaw amila min a'malil birri ma amil. Bir adamam küfürde öldümü diye ona cennet haram diye. Sogab işlerden näme amal edenen bolsa diye. Hac eden bolsun ömür boyu. Milyonlarca adama hac ettiren bolsun. Kur'an çap etken, zavod açan bolsun. Dağ ýalyk näme gyzyllar, kümüşler, sadaka, zekat beren bolsun. Dini bozayan zat edip öldümü tawba etmesinden şol adam dowdaky ona cennete girmeklige hiç mümkinçilik yok. Desen onun eden küfri bar imanı sogabyny nämetdi puja çıkardı, bozdy. Edil şoňalyk bir adamym ömür boyu dine düşmançylyk edenen bolsa, ölmedinden tawba edip tawhide gelip islama girip öldümü ol näme cenneti ona dowdaga düşmeklik yok. Sebäpsiň onun tawhidi, iman, islamy onun küfrüni, günahynyň baryny puja etdi, dökdi. Şunuňmy? Şoň İmam Nawawi rahimahullah näme diýär? Yani adamın soňda ölen amalyna seretmeli. Ölenne tawhidde öldümü ay ölmäke plan günah edip de, ýaşka plan edip de on diýmeň diýerler. Şunuňmy? Şoýa muslim cennete düşýär. Ve bir adamam küfürde öldümü ay hac edip de o namaza koýar, on galaklat diýmeň. Küfürde öldümü bolýar şol adam kafir. وبعد فهذه شروط صحة التوحيد. إني شرط درا gutordy. Şu şertler gutorumdan soň näme diýär? Ýanky agzat geçilen näme 9 şerti diýär senin tawhidin, yani senin dinin, imanyň, senin islamyň, senin tawhidin kabul bolmaklygy üçin talap edilýän şertler. Şunuňmy? Senin imanyň, islamyň kabul bolmaklygy üçin talap edilýän şertler. فمن وافاها كاملة ولأن كم ذا كم أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله ديبا وافاها كاملة دولي ينقشر شروطların yerine yetiren olsa غير منقوسة كمان نفعته شهادة التوحيد şoňa kelime-i şahadetinin dünya ve ahirette peydası diýär. ومن أنقص منها شيئا emma kimde kim yankı ağladan 9 şertin aysan bolsa birini kemeden bolsa, etmedik bolsa, lem tenfa'hu şehadet tawhid fi şey'in. Ona kelime-i şahadetinin hiç bir zatda peýda etlegene. Ona cennet haram, o musulman taýlana. Şoňa Şeyh Fawzan we beýle ulamalaryň hemmesinden soralýar. Şu eşhedü en la ilahe illallah şehadet Muhammeden Rasulullah diýen adam, yankı ağdadan şertden haysan bolsa birini amal etmedik bolsa, şoňa musulman diýilýärmi diýilende hiçse musulman diýene. O musulman däl. Şunuňmy? Şoň näme diýär? Yankı agdalan 9 şert senin imanyň, islamyň we bütün etýän ibadat we taatlaryň kabul bolmaklygy üçin, durs bolmaklygy üçin talap edilýän şertleri. Kimde kim şu şertlerini bir kemsiz doly berja edip ölen bolsa, oňa näme kelime-i şahadatyň peýdasy diýär. Emma biri näme kemter eden bolsa, birini etmedik bolsa ya yerine yetirenden soňam dini bozayan zatdan haysan bolsa birini edibem tawba etmän ölen bolsa onun kelime-i şahadatynyň oňa peýdasy ýok. Şunukdamy? Şoň üçin ulamalar näme diýär? Bir adamynyň hemme ibadatlaryny kabul etmek, kabul bolmaklygy üçin bir şert gerek we yeke ibadatlarynyň kabul bolmaklygy üçin bir şert gerek. Şunuňmy? Şubat biz diýäse, ibadatyň kabul bolmaklygy üçin näçe şerti gerek? 2 şerti. Ol bir ibadat. Men namaza koyan şu. Diňe şu namazymyň kabul bolmaklygy üçin näçe şert gerek? 2 şert diýär, dogry-dämi? Yani şu namazymy men Allah üçin okamaly we peýgamberiň sünnetine laýyk okamaly. Emma bütün etýän ibadatlaryň kabul bolmaklygy üçin näçe şert gerek? 3 şert gerek. Şunuňmy? Yanka artyk tawhid gerek. Şunuňmy? Yankı şertler artyk tawhid gerek. Bütün hemme etýän ibadatlaryň kabul bolmak üçin 3 şert gerek, emma
Yekece bir etdiyan ibadetin kabul olmaklı üçin näme? İki şert gelir. Yani sen tawhide geleninden soň iki şerti tapyldymy onuň etdiyan ibadetlerin kabul. Emma şu iki şert bolubam, asıl sende tawhid bolmasa etdiyan ibadetlerin kabul. Misal üçin diýeli, käbir adam belki düşünmezidik ahma. Indi şu sen ibadetinde de şu namazyňda da ene tawhid bilen, ihlas bilen sünnet şerti tapylsa kabul bolýan bolsa diýip düşündüňmi? Onda bu tawhid şerti näme gerek diýär. Bular düşünden ok, yani müşrik diýilende müşrik hemme ibadetinde şirk etýänler etýär. Ýok. Bir adam bir müşrik namazyny Allah üçin okabiliyor. Namazyny Allah üçin okaýar. Ve öýden peýgamberin okoşala okoşy. Emma doga dilen ibadetinde şirk edýär. Şunmy? Emma bunyň aýam doga dilen ibadeti kabullen, bu müşrik bolýar. Bu müşrik dämi namazam kabullen. Şu namazyny iki şert tapylan moza kabullen. Agdy beklerini Allah üçin bekleýär. We özüm peýgamberimiň bekleşýärlik bekleýär. Ýöne aýdylan janyny gabrlaň ýoluna çalýar. Tawhid barmy ýok şunu? Tawhid ýok. Onda şunun rodasyny iki şert tapylan moza rodat kabullen. Zaten bu müşrik. Müşrikin şeýle bir-birden etýän ibadetinde şu iki şert tapylsa da kabullen. Şoň şu ulamalar näme diýär? Umumy ibadetden kabul bolmakly üçin üç şert gerek. Birincisi tawhid. Sen Allah'ni hemme ibadetlerinde birleyen olmalı. Umumi senne tawhid oturup şirk götürülen olmalı. Hiçbir ibadetini Allah'dan gayrinin yoluna sarf edeňek ve hiçbir mahluğu etýän ibadetlerine şerik edeňek. Ana şuda tapılanan soňky etýän ibadetlerinde iki şert bolsa kabul bolýar. Emma şu başdaky tawhid tapılıp şirk senden ayrılmasa, şu başdaky diýilen tawhid senne tapılmasa, şirk götürülmese, ondan beýlek etýän ibadetlerinde şu iki şert tapylýan bolsa kabullen. Şunmy? Hac etýän Allahyň rızalygy üçin, hajaga diýdirmek üçin, Allahyň rızalygy üçin hac etýän. Öňden Peýgamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetine göre hac etýän. Ýöne şirk etýän. Gyssananda ewliya pirler çağırýan. Sen müşrik hajyňy Allah üçin etýän bolsaň, sebäp diýen sen umumy ibadetler kabul bolmakly üçin talap edilen esasy şertini yerine getirmedin, olam tawhid şerti. Şunmy? Şu tawhid şerti mene şu okan kitabymyz sana öwretýär. Yani la ilaha illallah'ni 9 şerti bilen berza etme. Yani 7-8 şerti 9-njydan ölüň şeň şu şertden haýtan bolsa bir ölüň şeň näme şu şertden barsy senden näme edilen bolmaly, tapylan bolmaly we näme bir diniň islamyň bolýan adam etmedik bolmaly. Onda näme biz şeýle diýbilýär. Şu kitabyň 9 şertden alamyzdan soň kim musulman nilen sorağa ne täze jogap berilýär. Kim musulman nilen sorağa ne şeýdip jogap berilýär. Onam näme bi en naqul men qala la ilaha illallah. Yani kim musulman? Kim kelimetini çewurandan soň näme biziň we Allahyň ýanyna musulman saýylýar. Şunumy? Yani her bir biziň ýanymyzda musulman saýylýan adam Allahyň ýanyna da musulman bolmaly diýilen zat. Ýok, şunu bek belli. We biziň ýanymyzda kafir diýilen adam Allahyň ýanyna da kafir bolmaly diýilen zat. Ýok, şunu biziň ýanymyzda bizim irtiqad, bizim nazarımızda musulman saýylan adam belki Allahyň ýanyna kafirdir. Belki ol 200 ýyllyk bilen İslam'a girenler. Ya bizim nazarımızda bir adama näme kafir diýenen bolsak belki Allahyň ýanyna kafir däldir. Bir Allahyň ýanyna bir näme bagşlanarlyk bir eden zady bardyr. Emma bizi bu aslı adam Allahyň ýanyna musulmanmy, Allahyň ýanyna kafir, o bizi gyzyklandyr. Hakda bizim ýanymyzda kim şol adam? Bizdiň aşa gyzyklandyr. Biz ýaşaşmaly şol adam bilen, düşündiňmi? Bizdiň aşa gyzyklandyr. Emma Allahyň ýanyna näme? O biziň işimizde biz oňa goşulamyz, düşündiňmi? Allah Taala öýdi gowulýar. Kim musulman, kim kafir. Allahyň ýanyna kim musulman, kim kafir? Biziň onu bilmekligimizde aklymyz çatanak. Hiç biziň kudratymyz ýok onu bilmeklige. Şonuň Allah Taala özüniň ýanyna kim musulman we özüniň ýanyna kim kafir, o mesele bizi goşmatdanym. Siz öz araňyzda ýaşamaklyk üçin ine şunu tapan adama musulmanny, şu amal eden adama da kafir diýin diýdi. Şunumy? Şoň üçin kim daşky dünýäsinde musulmançylygyň delil bolýan amallar görkezin biz şoňa musulman ýa daşky dünýäsine seredip içine seretmeýär. We daşky dünýäsine seredip hem kafirlaň amalyny etdim şu adam, şu daşky dünýäsine seredip hem kafir diýäsin, hem kafirlaň amalyny edenler üçin içine seretmeýär. Şoň üçin biz şeýle diýbilýär. Kimde kim la ilaha illallah diýse, men qala la ilaha illallah. Bir adam, yani eşhedü en la ilaha illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah diýip ve kafara bima yu'bedu min dunillah.
Ve Allah'dan başka ibadet edilen zatların barısına da ibadet etmekliğini taşladı, edene. Allah'dan gayrı ibadet etmeklik batıl diye. Allah'dan gayri ibadet edilen zatlarım tağut diye. Allah'dan gayrı ibadet etmekliğim neyme şirk deydi, kufur deydi. Doğru Allah'dan başka ibadet edilen zatlardan saplanı. Şu ayda neyme Allah'dan başka ibadet edilen zat değilse düşünmeli, hüküm meselesem giriyor. Ve Allah'ın hükmünden başka hem hükümlerin batıllığından hükman şol adam boyun almalı, kabul etmeye şol. Ama ya men demokrasiyan elbet görmek dedim bolana. Ya men komünizmden çıkabilecek galidim bolana. Allah'dan başka neyme ibadet edilen zatlardan saplanışarak şol adam Allah'ın hükmünden başka hükümlerin batından saplanmalı. Saplanmaklığın manisi neyme? Yani şu hükümleri küfür saymalı. Şu hükümlerden hükümlenenler kafir saymalı. Şu hükümleri yazıyanlar kafir saymalı. Şu hüküme boyun molyanlar, şu hükümü yazıyanları düşman saymalı, yigrenmeli. Düşündün mü? Men kâle la ilahe illallah. Kim la ilahe illallah diyenden son. Ve kefere bima yu'bedu min dunillah. Diydi ve Allah'dan başka ibadet edilen zatların bağırsından peklerini saplanını. Ve ödem ve kana alimen bi şehadet tevhid. Ve ödem şu kelimetin çevirenini şu diyen sözünün ama manisine düşünyen mi olsa? Ve mutatallibatiha ve şu sözün talep ettiğin zatlarından bilyen mi olsa? Ve kana alimen. Yani eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah diyen adam şu sözün ilmini bilmeli, şu sözü düşünmeli, doğru. Şu söz neyme zatlar senin talep ettiğin, mutatallibat. Şu sözün talep ettiğin zatlar neyme? Neyme zatları buyuruyor, neyme zatlardan kaytarıyor, şu zatlar doğru bilen mi olmalı? Ve sadikan muhlisan biha ve ödem neyme? Çin yüreğiyle, çin arasla, çin yüreğiyle diyen mi olmalı? İyilin ve düşünnel. Mustaykinen gayre şek, ödem doğru şek şübhediz inanan mı olmalı? Şu sözün manidine. Sözün manisi neyme? Bir Allah'a ibadet etmeli. Çünkü yeketek ibadeti hakkıl ilah bir Allah. Allah'dan başka ibadet edilen zatların bazısı batıl. Allah Teala'nın neyme buyuruyan da tevhid, kaytarıyan da şirk. Bazı ibadetlerimizin Allah Teala'nın yoluna sarf etmeli. Allah'dan gayrı hiçbir ibadet etmeliler. Şu zatın doğurduğunu, Allah Teala'nın yeketek ibadet edilmeliğine şeksiz, şübhesiz inanan olmalı. Ve muhibben leha ve li ehliha. Ve neyme Allah Teala'nı ve şu tevhidi ve bir Allah'a ibadet etmekliği ve bir Allah'a ibadet etyen mümin Müslümanlar söyleyen olmalı. Ve amilen biha ve şu la ilahe illallah'ın neyme talavına layık neyme yaşan olmalı ve amel eden olmalı. Munqaden leha ve doli tavin olmalı işte. Sözün buyruklarına neyme talaplarına boyun olmalı. Ve hükmiha ve şu sözün hükümlerine boyun olmalı. Yani sözün hükmü dedik şeriatın hükmü. Sümme ba'de kulli zâlike mâte aleyha. Şu zatlar cemlerinden sonra şu zatta ölün olmalı. Bir adam eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah diydi yankı şekilde. Ve ölünü de şu şekilde ölün olmalı ve yine bir zat koşuyat biz oğlum deyip ölüyünçe dine vaziyan amallarım hiçbir zatını etmedik olmalı. Edenem mi olsa tövbe eden mi olmalı? ثم بعد كل ذلك مات عليها ولم يرتكب ناقضا من نواقضها ولم يرتكب ناقضا من نواقضها إلا أدخله الله الجنة. أنا كم شيء دبم ölse أنا şol adamını Allah Teala şeksiz şüphesiz gönü cennete giriyor. Şu sıfatta la ilahe illallah diye ölen adam bilin oğlanlar. Şu hasabam, hesibem görünü. Gavra gavnam görünü. Dogzakam görünü. Gönü cennete giriyor şol adam. Şunu. Yankı aydıran vakitte la ilahe illallah'ını deyip ölen adam gönü cenneti. Pırmoy. Şunun mu? Şunu yan değil mi? Ha? Öyle değil. Şunun değil mi? Yine gaytalıyaf. Bi en nekul. Men kâle la ilahe illallah. Yani la ilahe illallah nahilek surette dilenne sana peydası der ya. Nahilek surette dilenne sen dünyada ve ahirette Müslüman sayılır. Şu sözü diyen adam yani eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah diyen adam. Ne etmeli? Hükmani surette şu sözün manisine düşünün olmalı. La ilahe illallah manisine ama Muhammeden Resulullah manisine ama. Şu iki sözün ilmi ne ama? Şu da hükman düşünün olmalı.
Ha ve mutatallibatiha. Ne düşünün? La ilahe illallah manisi bir Allah ibadet etmek. Sebebi Allah'dan başka ibadeti hakkı ilahi yok. Allah'dan başka ibadet edilen zatlar barım olsa olur ibadeti hakkı değil. Ve Muhammed peygamber, näme Allah tarafından uradılan peygamber, ona iman etmeli. Ol adam periştedel, Hudaydel, hissattel bir adam mahluk, yani Allah tarafından näme beyleki adamlardan näme saylan çıkarılan peygamber, insan peygamber, ondan sonra peygamber yok. Bu ölen şu peygamber näme eğerilmeklik için uğradıldı. Dine peygamberliğine iman etmeklik bilen näme çeklenen yetene. Ölen şu peygamber Allah Teala uğrattı şuna eğerilmeklik için. İlla li yuta'a bi iznillah diyen. Men peygamber uğrattım siz şuna boyun mu olursunuz ya? Ama sen peygambere iman ettim diyen ve amel eden. Sünnetin tutsana o peygambere iman ettik sayılana. Näme bilmeli, la ilahe illallah manisi şu Muhammeden Resulullah manisi şu yani peygamber näme iman eden peygamberin sen hükman sen şuna amel etmeli. Sen şuna boyun olmalı. Sünnetlerini tutmalı. Ve mutatallibatiha bilmeli. Sen şu la ilahe illallah talep ettiğin zadı näme? Muhammeden Resulullah talep ettiğin zadı näme? La ilahe illallah talep ettiğin zadı näme? Bar ibadetler bir Allah için et. Edilen ibadetlerin haysan hiçbirini Allah'dan gayrı yoluna sarf etme. Hiçbir mahluğu edilen ibadetlere şerik etme. Allah'ın hükmünden başka hükmünden yaşama. Muhammeden Resulullah näme? Yani dini peygamberin getirişi alıp tut. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dini näil tutanmasa senem şoň alıp tut. Kur'an'ı nähilek düşünürmese şoň alıp düşün. Allah Teala nähilek ibadet eden bolsa şoň alıp ibadet et. Dol hayatyny peygamberimize getirilen İslam bilen näme ýöre. Ve sadikan muhlisan biha. Ödem şu sözü diýende, şu sözü kabul ettim diýende, näme? Çyn yüreğiň bilen, arassa çyn yüreğiň bilen kabul eden bolmaly. İki ýüzlülük bilen, yalançylyk, kezzapçylyk bilen kabul eden bolmaly. İhtiýaryň bilen, islap, söýüp razy bol, çyn yüreğiň bilen kabul eden bolmaly. Mustaqinen, gayra şakin bi ödem şu sözüň hakdygy bardy. Allah Teala'nın hak ilahdigi. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dogry we insan peygamberdir, İslam dininiň hak peygamberdir, İslam dininiň hak dinligini sen näme şeksiz, şübhesiz kabul eden bolmaly. Sen kalbyňda ýa-da agdalan zatlaň hakdygyna şek şübhe galmaly. We ödem sen öz dinini söýmeli. Allah'ı söýmeli, peýgamberini söýmeli. Bir Allah Teala ibadet etmekligi söýmeli. We mu'min musulmanlar söýmeli, takwadar mu'minler söýmeli. Kafirler ýigrenmeli. Ve amilen biha ve şu sözün talabyna laýyk amal etýän bolmaly. Ve buyruklarına ve hükümlerine boyun molyan bolmaly, amal etýän bolmaly. Ve şu zatlar jemläňden soňam öleňde de şu zatlar jem halda ölmeli senne we bir dini wadiýan adam etmedik bolmaly. Edaýenem bolsaň tawba eden bolmaly. Ana kim ýanky zatlar jemläp ölse şu dünýä we ahiretde näme musulman saýdan adam. Öldümi ýanky halatda ýanky wagtda la ilahe illallah diýip ölen adam gönü cenneti. Bir ölünçi bir kıyamet kopyançı kabirda yatdı. Gönü cennet. Ona hasap, hesip yok. Şunukta mı? İnni yankı yerden ama la ilahe illallah değişti şartlar bu tordu. İnniki alacaklar atlanmak. İnşallah gelecek tapakladalar. Şu tevhide değişli, la ilahe illallah değişli. Kâvr näme zeruri hükmani suratda näme bellak geçmeli. Zatlar var şolary bellak geçipdir. 7-8 tane olaram inşallah gelecek tapakladalar. Düşünmedik kanunuz var mı oğlum? Açıklamalı. Sonra. Benim her diysem diye yani mümkün size. Sonra olmuş canım. Barayım akıllı. Bu gönü diýilip diýilmäkä düşünebilýän. Soň men gidem tamam şu böýde ýaşaýan. Sonra yok ha. Vallahi. Allahu Teala a'la ve a'lam.